Salam gaderly watandaşlar, salam mehribaan iýleşler. Hemmeňizi hoş gördük. Bugün biz bugünkü edebiýat akşamlaryny biz beýik bir insan barada Nur Muhammed Nazarow ýa-ni il arasynda Nuruşka nakamy bilen, Nuruşka lakamy bilen tanalýan bir wagtynda ýiti bir ýyzgalyryň wäşi şahsiýetleriň biri. Ine şol barada biz şuny gurrun ederiz. Häzir size söz vermezden öňürti şonuň bir ýazgylarynyň käbirini şu siz bilen paýlaşaýyn, ondan soň dowam edip bilersiz. Satira diye dünya veren olmuyor. Satiradan artık bilen olmuyor. Eşek diyen bir şey. Şarpaktan medali alan olmuyor. Kani, yoğurduk diyeyim, yüreği ullokan, gözü küçücek arslan Türkmen. Şuyunla 98'de barsan İngiliz Türkmen. Sen oğlum ben, sen barsın ben. Eğer kasarı yolda bir gruplarda 10 klasa gidiyordu şöyle diyenler. Onlar şuka olmanlar. Mali zat oylap takıp günlerine bir 4 adam olup bir oraya samaryoda oylap takıyor. 40 kilometre gidebiliyor. Benimkilerin tek koşulu yalan oturmanın bilenler. Oturayana bir çarpmanın bilenler. Medine bir aramızda varsın ki ben biliyorum. Yazgan gidip dur bir alışın bana. 40 sonra olsa var bunlar. Der ki Allah orne size çarpılan da adam. Yani siz şimdi yani. Ben yine burada bilen ertiğimin uyanmadıkları ağlamağa gerek çarpacağını bilen köpüğünü. Köpüğünü de inanırsınız. Ondur musluk etti. Yani Türk'ün acayip bir sözü var. Sen yanmasan, o yanmasa, ben yanmasam bu karanlık dünyayı kim yakılır diye. Son için belki yanmakın payımız şundur, tavırını mağlamak olur. Yine bir yapma diyen şirinler, ölümü de almayanlar, oğuldan, namarttan, tüdünü takılmayanlar, nikahını her bağlarda bozabileyenler. Evet, onu sorma, yüzümü de bunlardan. Tüdünü takılmayanın masaya taşta durun. Ben diyeceğim, dergidarlar size demişler. Algıdarlar size demişler var, algıyınızı almazsınız. Yok, sen kim bağırdı verecek artık. Ben bu arada diyor diyeyim şu an. Doğru bendiren bak diye. Bütün diyorların mağlubu düştüm. Bilme, yürüyüş kuvvettim var. Almazsın değil almazsın. Türkmen'in böyle çıkma. Hala bak sen. Orada verirsen. O zaman sen Türkmen adamı biliyor musun? Al köp yasa veriyor dönür diyor. Vay sen diyor ne yapmış onu? Algıdar dergidarını bulur diye yani. Sen bir oradan var. Yani inşallah bir de buluşma. Ya, yani bu zaten olsun. Bir de buluşma. Sizin beyik olmamız, benim beyik diye. Tervatımızın bilgilerin personel olun, ürünün, doğrusu yargılar doğrusu diyelim ki ürünün için bir televizyonda radyo bir ürünü olarak gören ağır oluyor. Şimdi gözük değil mi? Gözük değil. Aynen. Son düşünüyorum o vaktiyle. Yani yok, kara pişiği karanlıktan gözler buldum ve yılıp bulup onun elini boş geçip Kur'an'lar payırın, ölünün sebep geryali değiller kışlarını işleştiriyorlar diye. İtinem şuna doğru diyorum. İtinem kanal mesajı koyalım. Ayşe'de. Harbi dedi. Ine watandaşlar, şu gysgaçyk bu videoň dowamyna, 3 minutluk videoň dowamyna bütün türkmeniň öňde soňda durmuşyny iki agzda aýdyp berdi. Ine şu sözleriň manysy aňarsynda ýatan her bir sözüni täzeden gaýtalap diňläp görüň. Men ýanmasam, sen ýanmasaň, o ýanmasa garaňky dünýäni kim ýagtyrlar diýe. Men diýmek ýanmak üçin gelipdirin diýe. Şu şarpyk iýmek üçin gelipdirin diýe dünýä diýe. Onuň adam men ölemsoň aglanam tapylar, gülenem, on wagt görkezler diýe. Şol sözler bir ýüregiňe batýa-da, inni adam boluň diýen nokta ýa-ni bir adam boljak boluň, düşünjek bolup geçýän zatlary garaňky tamda diýe. Ine gara pişik gözläp diýe. Şo ýerine mine Halmurada men häzir söz bereýin. Özi gowy diýip düşünürsin. Halmurada başysyny. Sağ ol, oğlum Nur. Nur Muhammed bardı burada daýdylany başan damagymda olaýardy. Gülnere sen tegen tek ýaşamandy.
Şol iň agyr, iň kyn döwrün şol Niýazyň şahsiýet kulturynyň döräp başlanan gününden bäri ene şol ýazgylar saýygynyň 300-den owrak agzasyny diýip bilmedik söýdüni ene halkyň içinden çykan iň beýik ogul, ol diňe Martapyryň ogullary, bütün Türkmenistanyň ogly. Aýdy bildi, diýip bildi. Başyny dik tutup dünýeden ötüp gitdi. Onun ol pençek ýaşamaly, onu dedek gelir aýdan onum näzir. Nur Muhammed men ýakyndan tanışlygym bar diýsem onda ýalňyş bor. Ýöne kızlar da konsertlere kän gelerdi. Şo taýda toýlarda zatlarda oturup toşurdyk. Mene bir küçük duşun ýerim bar. Son Martopyryna da elmedam şol gelen Nur Muhammed'e salam hoýup giderdim ýa-ni. Owan eserlerini bilen. Şeýle bir mährem bir güler ýüzli halkyny bir hakyky türkmen ýigidi de şol ýüzüň görende ýa-ni ýigit gören ýalyk bir özi ýoksa bir daýy adam da piýadada da boldy ýa-ni. Diýen şöyle edilýär. Ýa-ni galyjyň lezbeti ýaly ýetipdir. Ýa-ni diktatorun karşısına on töweregine yine bir topar imanı satan adamları solda vurur. Tahta hıyafı daraya. O yana neresem ömrü gıysa varlı, olan gıysa varlı deyip olur. Men pikir ediyen öz gelen neticem öz acılını ölen adam değil, o hükümet yok etti. Onu şol yankı tıryak belasını oturttular, sonun tıryağını da ağabeyini kattılar. Yani şeydi onu yok ettiler. Ölmezim ömyanım, o Niýazdan görülmezim şoň ölümi diýip o basyn naktyp bana kalkıp gelmezim hana çok çıkışlar şu yankı eden çıkışı var. Türkmen anan yankı emniyeti klubu bolmanda milletin ilatyny işlerini şonu berdiler. Şondan soňra mine wagt geçmän ýok habary geldi. Ol ýok olana onu ýok etdiler, o gerek bolsa mine Bosarlar razylyk berse adalaty da kelçep bolsa ýurda baramyzda ekshumasiýa edip ekspertizeden geçirenler südmet ekspertizeden on kynçylygy ýok. Şonu belli bol. Esasy zakasyny Niýaz on aşağı nakyly kim ol? Ol döwür Marin Akkomy Kurban Murat Orazmy. Ya şo döwür Marin mehkemesiniň başlygymy? Ya Türkmen alankymy? Ýene birimi? Bular näçip muny ýok etdiler? Aýsy toýda muňa awuk etdiler. Bu zatlar gaty agyr tema kardeşler, ýurtdaşlar üçin Nur Muhammed diýilende ben kän dinleýän onu kyn önümde bir aýy usalda urup onu dinleýän onu beni şuna rasa şeydik gitti bizim niýde gaýtma hakymyz ýok diýmeli beni bana güýç kuwat berýän ýigitden birisi ruhum arasyna hala türkmen ýigit näde halk üçin görüşmeli bolsak diýär Allah'ın beren talandı diýip aýdy. Ya tebigatyň ýa tan beren talandy. Şo dil talandyny, söz talandyny öz halkynyň peýdasyna gönüp durup gullanyp bilen. Şol üçin ezer çekip dünýeden ötüp gitdi. Onu beýdaýdy o. Bilýän ýok boljagyny ýurtdan çykyp biljekkä çykarjagam däller. Näme şol üçin şular ýaly düşdi. Gaty pajgaly. Ýöne ýeme Nur Muhammed men edebiyattan daşda duran adam derler. Yani bizim zamanımızın en görnükli 5 tane vekil bar bolsa men o döwürdeşleriň biri şol mençi. Ol ölenat men karımda yaşap beren adam ol yazgylaryny öwran dinleýän diýip aýtdym. Yani bu taýda da şol hökümetiň oýnaýan oýuny bar. Ana şo Nur Muhammed'in çıkışlarını eline platny content edip koyupdurlar, tölegli diýip. Ya da şuna girecek bolsaňyz, kompýuterinizi ya e-mail adresyňyzy ýazyn gör közüň diýär. Şo mesele onu iýdarlamak üçin edýän oýuny bolmaly. Onu çarynlar. Barmy birden demäňiz ýetdi boldy. Men esdelýänmi? Awa, sizin dowam etdiňiz gowy. Ene şu taýda indi diýjek bolýan zatym indi şu taýyny gysyp goýupdurlar da adamlar şonu girmesin, görmesin, dinlemesin diýen ýa terpi. Täp ol
hem sözüne şorta sözüne de vatana halka yüzlerine var, çağırış var. Ölsa hukukumda iyi olun, beydip yatman, mesela ölüyalık bol diye ine bakay. Ine şun yani, mar toprağını, şolor ýaly ýigitler şol döwür bardy, ýekedäl, başga da bardy, aýdymçylygyň içinde de bardy. Wagt gelir, olaryň amadyny çykarar halkymyz. Ýaşy adamlar ýaşylykdy nesilleň aňyny ýaşamaly diýip düşünýän. Şol ägirtleň biri Nur Muhammed, kardeşlerim, sizem edebiýata uly hormat goýan adamlar, şahsiýetler. Şol bize Nur'un miras koyan edebiyatından, sunutundan, sözlerinden uğralıp işinizde, görüşünüzde täze Türkmenistan'da ullanarsyňyz diýen ullakan umit bar. Namar. Hocam men şu taýda duran ýa-ni soňra soraglymyz bolsa jogap beren, kim näme aýtjak bolsa Nur Muhammed barada. Sağ olun, Halmurada, sağ olun. Gatı dogry zatlary bellep geçdiňiz. Intäk biziň bilmeýän zatlarymyzam gaty kändir. Bu hökümetiň eden etdirikleri, edip goýan işleri biziň bilmeýän zatlarymyz gaty kändir. Ýöne şu soňky ýanky videosyny 2001-nji ýylda ýazgy edipdir de. Şo ýerde bir hili ýatlatýa da, ine men ölüp barýan diýen ýaly edipdir de, öljegini bilýän bolmaly. Dogry aýtdyňyz Halmurada. Siz ben ölüm soň nime dersiňiz gon giç bolar diýdi. Şu atdan nimediň diýe. Awa gözüňiz açyň diýe. Bolup geçýän zatlara. O gaty köp bilýän ekeni. Köp zatlary başyndan geçirip, köp zatlar bilýän ekeni. Ýöne ekrana çykyp aýdy bilmänsiň, näme bilen gutarjagyny bilýär. Ýamşa döwürler iýdarlanyp başlady da nemeler. Ol 90-njy ýyllar töwerekler şo Nuruşga bar wagtlar iýdarlanýady. Özüm aýdyp berýärdi. Ol sahnaň arkasynda da, öňünde de. Hani meni ýene Mehmet çağırdy diýip. Awa Mehmet çağırdy diýe soraýan ekenne. Näme beýdiň diýip. Olin ikinji ýanky onuň alternativ sözlerim taýyn eken. Şo diýen sözlerini hakykatda aýdan dady ýaňy bir illeşlemede de gaýdyp berer doly. Ýöne şoň bir aýdan sözü bar ýadymda häzir. Üç ayakly tağın üstüne de peladan niýede? Özünün heykelini keldiýär, dikdirýär şo yemeğin üstüne üç ayakly ýanky näme oň ady? Üç ayak näme binasy diýärmi? Bir hil ada bar oň üç ayak nämesi. Ol tagan niýle adyny? Bir taraplyk binasy ineseň, ha. Indi şol üç ayakly nime türkmenni owalardakylar bilýändir, owada ýaşaýan üç taganyň üç tane aýagy bar. Ol taganam tamdyryň içine goýulýar. Aşagyny ot ýakyp ilkä tamdyra nan pişirýän, çörek pişirýän. Onu aýran soňam közi bidere gitmesin diýip tagan goýýan. Taganyň üç tane aýagy bar. Şol üç aýagynyň ýokarsyna da gulpy bar, ýanky tutawajy bar, demirden olum. Edil çaýnyň sapýaly tutawajy bar, onam şey diýip galdyryp düşürüp oturtup bolýar da tamdyryň içine. Şonuň üstüne de neme goýýarlar? Gadan goýýarlar. Şo taganyň üstüne. Tagan diýeniň bir demirden edilen list bol, üç tane aýagy bar. Şonuň üstüne gadan goýulýar da şonuň içine o ýanky goýunyň eti bolýarmy, gapyrgasymy, süňkümi, kädimi, pomidor, kartoşka, soğan neme zat atýarlar. Indi şol bile gaýnaýar. Ýanky otda bişýär ol. Indi şol bişirilýän gadany saklayan zadyň ady tagan. Indi şol gurulan binany şo tagana meňdedýär. Şo tagana meňdedip üç ayakly tagan üstünde de peladan niýe. Munam Mehmet çağırýar. Näme üçin beýdiň diýär. Men eýdimedim diýär. Näme diýdim diýär. Näme diýär şo ýerde üç Näme? Taganyň üstünde ağım. Hadi diýip. üç ayakly Peladan diýip. O üstüne de peladan niýe de peladan sözüne soň pek adam diýdim diýär. Pek adam diýdim. Peladan ağım bar diýip. Ýok, peladan üstüne de peladan niýe ekranda nimede. Ýanky teatrlarda, owa teatrlarda çykanda üstüne de peladan niýdi şol diýenne. Ýöne komite çağıranda men peladan niýmedim, ben pek adam diýdim diýär. Ýene şey diýem ýene goýberýärler buny. Şoň ýaly edip kän siltap nime dip çağırıp nime dipdirler de.
Şu yerde häzir şo dörejiligi barada ýene de bir watandaşymyz ana şu yerde cennet iýleşimide söz bereli. Nurmuhammed Nazarov barada nimesi biografiýasy barada biraz aýdyp berse, bilýän bolsa. Baş üstüne bu edebiyat akşamına meşhur özünün şorta sözleri bilen halkın söýgüsini kazanan satirimiz il içinde Nur İşka bilen tanalyan Nurmuhammed Nazarov 1951 yılda Mary vilayatynyň Türkmengala şäherçesinde eneden doğulýar. Ol 15-16 ýaşynda kiçirek oturşluklarda, toylarda tamada olup, il arasında tanalyp başlaýar. 1980-nji ýyllaryň ikinji ýaryndan bolsa, ol Nur İşka ady bilen tutuş Türkmenistanda meşhurlyk kazanýar. Nurmuhammediň döredijiligiň uly meşhurlygy eýe bolan döwre Gorbaçowyň üýtgedip gurmak zamanyna Türkmenistan garaşdyrlygynyň ilkinji ýyllaryna gabat gelýär. Nurmuhammed Nazarowyň hut özüniň aýtmagyna görä, ol 1987-1994 ýyllar aralygynda teýeneli durmuşdaky problemalary öz içine alýan müňden gowrak satirany döretdir. Nur İşkan dost ýarlarynyň aýtmagyna görä, ol 1990-njy ýyllaryň ikinji ýarynda ýurdun güýç ulanjy edaralaryň tarapyndan izarlanyp başlaýar. Häkimetler oňa ezet baryn berýärler. Emma ol şonda da häkimetleriň göňünden turmaýan şorta sözlerini aýtmakdan çekinmeýär. Onu resmi taýdan adagan eden bolsalar, ol tä ömrüniň ahirine çenle 2001-nji ýylda aradan çykýança halka gülki paýlady. Halkyň synan göňüne özüniň şorta sözleri bilen teselli berdi. Şonuň üçin halk onu häzirem ýaxşylykda ýatlaýar. Nur İşkan 200 şorta sözleri var bu ýerde. Şu ýerde iki hakyky erkek diýen birinji satirasy. Bizim ýurdumyzda iki san hakyky erkek var. Olaryň biri ýürege düwenine diýär. Onun aýdan sözleri ýerek gaçman bitirilýär. Onun kimdigini adyna aýtmasam da bilýänsiňiz. İkinci hakyky erkek näme etselerim diýjegin diýär, o da men diýär. Soň ikinci satirasy ütükdenem gorkýas diýär ady. Adamlar bize gaty gen galýas. Telewizory, radion açsagam, gazet, jurnallar okasagam, üç sözüň ikisi serdarymyz sag bolsun. Ol bizi bagtly durmuşa ýetirdi diýerler. Bize bilmedik. Indi ütügimizi sokmaga da hem gorkýas. Şoňa hem dil betip serdarymyzyň jany sag bolsun diýäjek ýaly dur. Soň üçüncü ýene bir satiri berilipdir. Ýanymyz baýdan renkinde bolýan däldir diýe. Men toy märekan adamsy. Onsoň eşidäsinem eşidýän, eşitmäsinem. Öňrek bir ýerde adamlar şeýle diýip gürrüň etdiler. Öň baýdamyzyň renki gyzyldy. Ol wagt etýädik. Indi baýdamyzyň renki ýaşyl. Indi ot ýas. Bu dogry. Şu gidişine ýurdumyza gytçylyk dowam ediberse, bakym bir wagt etemýipdik diýip, onu bizde ýeten önüm hükmünde müzeyde goýmaly bolars. Ýöne adamlar ağlamadyk oglany emme ýok diýipdirler. Bizem ağlamaly, ýaşamaň uğruny bilmeli. Eger biz öz halkymyza talap etmesek, hakymyzy talap etmesek, hiç kim bize al et diýip oyun ya sığır vermez. Hudaýa şükür bize dil berilipdir. Ağzım, işlemäy elim, ayağım şeýdip ankaryp ýörsek, elimizden häzirlikçe iýän etimize alarlar. Onsoň biz öz etjegimizi bilmän iýänimiz baýdamyzyň renkine
renkinde diýmeli däl. Eger baýdamyzyň renki hakynda aýtmaly bolsa, gözümize yasama berilen kızıl baydak bilen işimiz yok. Häzirki baýdamyzyň renk ýaşyl. Ýaşyl bakylygyň simwolu. Bu türkmeniň baky ýaşajagyny aňladýar. Ýöne biz öz halkymyza göre ýaşarys. Hudaýam bize aklymyzdan artyk rızk bermez. Vesselam, iş tamam. Şöyle satiralar berilipdir. Berekella, berekella cennet kardeşim. Şu zatlar tapıp şöyle yürekten çıkan lavuz bilen okap berdiniz. Sağ olun, Tanrı yalkasın. Doğru. Ne şeyde. Bu sözlerini Ha? almada, ha? Ha? Ne şu döwür ne şu zatları toyda märekede utanman çekinme ne polisinin ne mehemesinin ne prokurorun ne suudunun ne o başlıklarda ne hakimlerde korkmaz yani dağın böyle olup duran adam yoksa hiç adam değil. O tavırın kaptanını alıp duran adamım yok. Oradan akbalını halka bağışlayan adam. Nire alıp çıktı da ben halkıma ikilik edecek gelip ortaya çıkan yığıtsın. Ne usulur yani. Ne yankı Onun bir- yine şu niyazı baş takiyelerde alıp baran siyaseti var. Ay yine Mekke'ye gidip geldi. Da şu tayda etmen neydi? Ne deydi? Yurtta 200 tane baydara çıktı. Şu baylam üstü bilenim deydi. Yurdu dolandıracak deydi. 1992 yıl April ayının ahırlarında. Hem şu hükümet yolbaşçılarını akıdıp şu tayda özüne veparlık barada andıştırıp gelirden sonra şuna itti. İşte şu taydan başlandı bizim halkımızın betbazçılığı. Hemmecigi şu çorba çıkaracağı ya düşün yani hemmes algak gitti şu tarafa menem şu 200 bayın katarına gireyim. Halkın alladasın sadı halkın alladasın eden adam olmadı. Yine betbazçılığın ilkinci adımları nereden başladı? Ondan gelip on eyyamine başladı şu nesip etse Allah yol verse ne emese mescitler kurma ruhsat verdi. Yani şu nire barıp yeteceğini düşünen eyyame Nur Muhammed satiratına çıkış ediyen yeri vardır. Tapar görseniz, tapsanız görürsünüz. Şu taydı. İnneha sünnet özümüzün kıyır. İnne biz sünnet ediyoruz. İnne biz Moskva karıncaklap yaşamda sünnetimi de var diye bu şu taydı. İnne biz de giymeğe eşik olmasa da imet olmasa da cüllüğümü de var diye nihalet diye de şu taydı halkın önüne şunu düşünür. Niyazın edip oturan işinin hevesini, şu cenayetlerini, dini şu öz peydası için olan yani. Enen uğraşkan de beyikli üçün her bir aydın yemesini, sözünü, her bir çıkışını gidip yatan filosofik manalar var. Wow. Bunu dine bektepte der mi? Yani Sonrat Dil Institutu'nu öğretmeli gelecek nesilleri. Şunça zadı utkoşturup bir kıyıskasıp 3 minut ya 5 minutluk monologda halkın ağına sindirip biliptir. Yani halkımıza bedevağı tanı şu aydılarlardan netice çıkardı mı? Yok. Hani şu Türkmen alada yemeğin içine seyredermeler kulubu. Ola can edip aydı zalını çap ulu vazırdı. Olara gülkü verek. Bu olsa gülkün arasından ağlamaydı vakti. Şu neçellem halkımız şu zatları düşünüp baranak ya göz açılıp başladı yani hemmeciginin de. Ne normal yanık geçti öde orunda şu zatlar için. O halbradan yankı diýdiňiz ene sünnet barada gidip gelip neme Mekke'ye gidip gelip sünnet ettirdi 50 ýaşynda mene emem. Indi şo ýöre men şeýlerek düşünýänne edil şo ýazgysy men görmedim. Ýadyma düşenok görenim sebäbi edil şo taýyn aýdanladyny birinji gede geçdiýän sizden. Ýöne men şeýlerek düşündüm. Näňki oglanjyk emmeden orsetden emmeden kesilli, erkek bolly. Sünnet edilli, erkek bolly, erkekliň görkezä diýen ýaly many beripdir de. Ava var yok yazgısı var. Yazgısı var. Şu sünnet barı daydan. Onam ikelini bıkkınırıp sor. O dağkı o şerrayeli. Yemeden mi? Terden naydıp beriyerde o obrazını. Ey nur neresi. On aytmadıkları yok. Yani her aydan da netice çıkaran halkımız olmadı inan falan.
Yeme de gülün biten yerine kadar yok diýileni boldy. Yani nurun neresi? Şuraya. Beyik şahsiyetler mi? Şu an Yani o yaşap görtedi. ya yani var onu sonunda Sumal 72 yaşında vardı da yaşan varsa. Sonun kenarda. Hmm. 50. yılda olan varsa. 72 yaşında. Yaşap görsek o vardı şu an. Tüz gerek Evet. wagt eken. Tüz gerek wagt. Ha, bu- Aýdyp bitipdir. Ýanky videosuna da diýdi. Sizin bu wagt diýdi radiodan, telewizordan hiç zat al bilmersiňiz diýdi. Şo wagt. 2001-nji ýyl. Awa, awa. O 90 gün bir lakaydanlar. diýe. Hawa. Sen gördü de bolup duran zatlar. Başka bolcuk geleceği 2 adım öňden görüp bilen beyik şahsiyet diýen şondan var. Ol boyu bilen beyik däl ya iýini bilen. Öňde görjüligi bilen beyik. Akyl şatdy sulatdyr näme boljagyny ýene migrim oturýar. Ene görüp motor ettena diýinli halkymyň otan tapsa şoňa kaýly bol. Ana, Ýaşylýar hany. ana. Näme var? Ne şeýle? Ýa, baýdama gyzyl wagty eti ýerdik, indi baýdama Ýa, ýaşyl bolup oty ýesdiýär. aha. Hakyky şu günler geldi şu wagt, edil şu wagt. Eti ýan azaddyr şu wagt. Hojalyklaryň içinden. Neme diýere bir toýda çykyş edipdir, o kasetas çykdy. Baýdagymyz gyzyldy, eti ýedik, indi ýaşyl näme oty ýes. Agacın kölegesinde çiğşen böwen diýip bir şonýal bolyp ýatyrsdyk. Bir kasetasam her ýylda bir gezek çykýardy on kasetasy. Men başyndan aýagyna dinleýedim onu. Görem garaşýardym şu Nuruşkan kasetasy çykjak. Agacın nemetinde, kölegesinde ýatan böwen näme bir zatlara diýedi şu. Çiğşen böwen ýaly ýatyrs diýip. Yo soňuna ma gowy getirýärdi onu, ýani cennet aýtlarda, ne muzeýde goýardy, olaram aýdýar. Ýadymda ýok. Ölende ýaman gynandy. Ýöne halk bilýär şonu. Şonu şeýer gepini aýdýar, seresene diýe ýaman gowy adamy güldürüp duzlap dur diýip durşuna akylşyl adam diýip ýaman gowy görýärdiler. Bizde daş ozlaram neme diýip heyecan bilen bekliyordu onun nemesini. Yılda bir gece kasetas çıkıp hem manisine de gowy düşünýärdiler. Her gepi bir adam bütün neme ömrüne degiyemon her bir sözü anlamladı. Onun neme diýer? Daşary ýurtda 4 sana kol bir samolyot gurbilýärler. Bizinkiler oturmany oňranak diýer. Doğrum na ine okumak bilen bilmek bilen bizinkiler neme hiç zat cahil kaldı da o zatlar öňüň görçi hemmetini satirik bilen beýan etdi de özüňize gelin diýdiler diýdi de. Atı doğru. Sağ ol. Cemal. Inni şu ýerde sözü biz mälik iýleşmede bersek senem bilýän adyňy aýdyp berseň Nur Muhammed Nazarow barada. Eger günler Sağ olun sözleriniz için. Vatandaşlar selamun aleyküm hemmeňize. Sesim gelýär mi? gelýär aýdyp ber. Indi ýanky aýdylşýarlar Nur Muhammed Nazarow hakkında bütün Türkmen halky diňe bir gülkünç, bir satirik adam diýip düşündiler. Bu neçen bilmediler diňe bir gülkünç adam diýip bilýärler, güldürýär halky diýip. Emma oň aýdan nemesiniň içinde ullakan bir many bar. Gönüle aýtmaga da bir sağdan soldan gelip diýen adam men şoň bir goşkusyny ýatlapdym. Şo goşkuny okaýan şoň içinde ýem giden ullakan bir many bar. Bu satirik ýa-da bu cennet illeşiniň aýtyp geçen nemesinden bir zat ýadyma düşdi şu an diňläp oturýan. Al baýdama ýaşy diýe gazarda diýdi. Şoň bir oglu vardy. Meylis Nazarow diýerdi ona. Şoň bilen bir nemede bir konsertde çykyşynda nemetdim dinledim. Kaka diýär men öýde ýok bolsam diýär ejem
ecem bilen nämet gelmedi diýe bolyn. Ha, oturuyor somsawla börek ýýär diýe. Diňe somsawla börek ýýär. Ýöne ýüregi düşýär eşol diýe. Arada kakmaşsa diýseňiz bolmaýarmy diýe. Oňa samdyk bilen ýa Osmanakdan kakmaç bolýarmy diýe. Ondan şol garaşsyzlyk näme zat diýe, oňa da bir diýen näme bardy, degişmesi bardy. Enne bir garaşsyz bolduk diýende diýe, orsagalar bilen diýende bize diýene ne diýet diýeni ismimizden ulýardy diýe. Ey Türkmen, tenenne garaşsyz bolan bolsaň, hemme zadyň özüňden bolarany, soňdan başlap ta samalada çenli diýe. Eýem şotaýdy da näme diýe, onu diňe gülýärler de adamdan insandan özünde de minne wagtlar kiçirek bir bolýan. Şol ýaly bu satirik güldürýän adam näme diýe. Indi men şotaýda şunu bir goşgusyny ýatladım. Eger ruhsat bolsa okap bereýin. Başystyny. Sesimi dinläp, tanabilermiň perzendiň. Toýa çagyrsaň, gapyňda saýran ogluň men. Aýdym edip her setiriň, her bendiň 40 çilleden gorap, aýan ogluň men. Geldi geçerleriň salgymyna aldanyp, gıýbat keşleň pençesinde dağlanyp, kän geldim beýlede, yüzüm dağlanyp, yüzüme etlep, yalan ogluň men. Eziz Türkmen, sen hosnuňa aýy güne owşadyp, jemalyňa bakyp, talantym bagş edip, gözden daman ýaşlarymdan nagş edip, keşte çekip, gaýma gaýan ogluň men. Satira diýip dünýä gelen ogul men. Satiradan birazajyk bilen ogul men. Eşek diýenim üçin şarpykdan medaly iýen ogul men. Sany az, ýurdy giň, ýüregi ullakan ýürekli, 1998-de Gündogor hasabyndan barsa meňzeş, bars ýürekli türkmen sen. Hiç zatdan gorkmayan, hiç zatdan gıpınç etmeyen, garaşsyzlygyň, bitaraplygyň, ajy hakykatyň, adalat we demokratiýany güllemek üçin, Türkmen üçin, ýanmak üçin gara başyny etegine salan ogluň men. Seniň nur ışgaň men. Dinlediğiniz için sağ olun. Almana daha sözüm ýok mene. Şonu inni oturup inni düşünýärsiň, okaýarsyň demedi. Şoň içinde bir giden ullakan many var. Hakykatdan hem bir duygulandyrjy bir ýüregiňe batýan sözler. Sağ ol Malik, benim için okanyň üçin, o halkymyzdan dinlesin, bilsin, eşitsin. Nähil ägir beýik ogluny ýitirildi. Türkmeni dürtmesen duymaz diýä bol. Türkmeni dürtüp ennam zany eleme deşik etdik 35-36 ýylyň dowamında ýöne. Häli häzirem şol salgymy ylgap ber peşmek ýaly, ogoldan bogoldan. Ene bizim Türkmen halkymyzyň yspaly meşhur ýaly. Taw şu goşyny okanyň üçin. Nälik ildeşimiziň sesem şoňa bir hil meňzeş edil öz okanýan boldy men üçin. Nuruşka meň diýärem sesi. Hemmäňizde de labız var, sağ ol, berekella kardeşim, men şoň üçin aýdýan. Mene paýýa diýdi, goşok kosaňyzdan prozadan, şu gepleşip geçirseňiz bulagy hoş ýakýardy. Sebäp aýdylýan sözler ýürekden çykanyny ol şeýle bolup kabul edilýär, dinleýiji tarapyndan hem, görüji tarapyndan hem. Bärde bir emeli zat ýokdur, näme hökümetiň öňünde ol el sansoýnap berillerden, şoň üçin öz halkymyzyň ene beýik ogluýlaryna hormatymy gatyly. Şonuň şu kuruň ýaşlaryna ýetirmek parzymyz bar. Şonuň şol işe mene hemmäňiz ýerli ýerden
bildiğinizden, başardığınızdan ne de otuyorsun. Hmm. Be. Öyle çağırayım mı? Hakiki Türkmen nemedin, Türkmen yigidine. Nemek, ene düşün Türkmeni beýgelçek bolup gayrat eden adam. Barsa meňdeş, bar ýürekli Türkmen senliye. Hmm. Eýem şuýda oýandyrmak üçin şuýda diýipdir adam. Hmm. Be. Be. Mene pikirlenirdi bu sözleri. Ben şu yalanları orta çıkarmak için kelletini eteğine salan oğlum men niye? Gidip yatan filosofiya, öyle çağırırlar. Bana dinleden gidip yatan filosofiya. Yani şunu dinleyen halkımız yok. Halkı şu güne sallılar, bugün iyerliğin, içerliğin tapsa erteki günü kaygı. Şonun için şu alada bilen yatıp, şu alada bilen duruyor. Yoksa öğünü akşam geçtik, çay başını, nahar başını, maşgalasını yığınap, dosyarlarını yığınap, yani şu Nur Muhammed'in koşularını okasa da bir topar adam yüreğine teselli olacak. Hareket etme, huzur gayret tapmağı. Ene batarya zaryat kalmağı. Şunu adam yanıp geçen ömrü. Görüp otur böyle zatları. O düne Nuruşka da değil, hani başka da yine de bir mar toprağını mert oğlu kasabeti yani aydın şiirimiz vardı. Onu yok ettiler. Vallahi azıydı. Ya o öyle yok ettiler ha. Niye alfa aydın aytmalık için, son önüne başarmalık için. Oğlum mert yaşak giden iyi. Öyle riyallel on. O sağdın on. Yok. Hem yaştı. Ona yürüt ettiler. Ha o. Hemmesine öğretettir. Halkın önüne çıkan ya halkın sıyılığına münasip olan adamlar kökü damarlarını kırıp yok ettiler diye. Yani ben bilemem şu kunyan Malik kardeşimiz ayıttı dayımı vardı. Nur Muhammed neresen oğlu vardı. Ol bilemem şu kun var mı yok. Bağbalını da estradada yok. Nur Muhammed'in oğlunu estrada çıkarmayalarım koymayalarım. Ama bir topar güvenezden çöptüğü bileri hani ekranın çıkaran aklı. Yani dırnağına değmeyen adamlar Nur Muhammed'in. Ana Türkmenistan Vatan Satan programmasından başlap ta en sonki blogerine çeldi. Teredine oğlum bolup bersin. Yani şu zatları önünden görüp aydan yigit Nur Muhammed. Ya. Şu yerde yine söz alıp bilerini öyle çağırayım. Ya. Nurişka ölenden sonra kağ adamlar neme onun adından şorta sözler düzüptirler de. Şoň biri 50.000 manat iyi verin deyip şonu okap berýin diýjekdim de. Okamasa. Nurişka o dünýäden özelip aýalyna hat ýazypdyr. Keýwany gaýrat et maňa 50.000 manat pul iyi ver. Bolmasa halym harap. Aýaly oňa şeýle mazmunly jogap hatyny ýazypdyr. Nuri, bu dünýäde şunça gazandyň. Ýöne ol artywa agzyňy urup, soňky 5 ýylda öýe bir köpük getirmediň. Gaýtam aram bizden pul aldyň. Indi bir ýylyň ölüsi ýaly, demsiz düýtsiz ýatyp, bizi öz günümize goý ahyry. Nurişka aýalyň jogabyny okap, oňa ýalwaryp, gyska ýöne mazmunly hat ýazypdyr. Keýwany, seniň aýdanlaryň dogry. Men indi size azar bolup pul dilep hat ýazman. Ýöne şu gezek 50.000 manady hökman iyi verin. Bärik Sapar Murat geldi. Bärde de ruhnama almaly diýdiler. Onu almasaň näme bolýanyny özüňiz bilýänsiňiz. Şö dip oňa adyndan hem şorta sözler düzüpdirler. Be. Boldy. Be. Doğru. Şu yerde Malika oğlum var. Häzir Malika oğlum belki ayçyk datlary vardır. Şu Nur Muhammed Nazar barada. Malika oğlum gürläp bilýän bolsaňyz. Ben bir datlary aýdaýsaňyz. Benim aydanlarınızı dinleyip oturuyorum. Gatı satiran ösülen, gatı yit adam ekenine. Arman geç sürüptür, geç düşünüptür. Şu zatlan çekip çıdalmacağını, halkın görmeliğini, düşünmeliğini, göz yetirmeliğini aydık geçen adam. Vaktinde. Yani kadra gımmatı olmadık da.
Inni men öz durmuşumdan bir kiçik bir zat gürrüň bereýin. Men ýurjym öýlenende Nurişka pahyr çağırtdyk. Gaýnym ýörüýte şonu çağırjak diýip çağırdy. Ondan inni oturup öňünden şu hyzmat edilýär, çaý çöregi ýerler. Menem ýaşynýan gaýnagam, ma gaýnatam, ma ýaşynýan ýaşmakdydygymam gördü. No, men diýdim goşgo kojakdyr işi. Öldüden goşgoýmy diýdim. He, ýaşmaň aşagyndanmy diýdi de degişdi. Ondan indi toy tereska çykdy, toy gidip dur. Söz berdiler maňa. Ýaşynýan ýöne mikrofonam alyp goşgo okamaly boldum da. Goşgo kap boldum bolýan. Anta ýaşynýan gelinler görüşler ýaly tyýlaşykly bolun. Ýaşmaň aşagyndan şey edip aýdyp beriň aýtjaklaryňyzy diýipdi. Ya. Hmm. Şataýda birinji gelek görüşüm, soň görüşüm. Apak. Awol paylaşanyň üçin her bir adamyň hakykatyna nur neresi bir öz boluşly adam bolup galata. Nira toýa barsa da haýsy owa, haýsy etrap, haýsy welaýat. O Türkmen aladan soňra iň gowurýan şäher gyzlary ony öýde aýdar. Ya barany dogony garşylan ýaly biziň halkymyz şeýle gowurýardy gyzlar batdylar ýa-da Nur Muhammedi. Nirde oturup nirde turuzjoğundan bilen aýdar. Meni diýe ömetiýe toýda teleskadan ýykanat ýöne gyzlar badyň dik durmasy ýykýar diýerdi-de. Şuňa ýa-da bar bizde gyzlar batda ona maýdy. Bir men öýme mihman gelse onsa şonu alyp marada her adam öz öýüne çagyrýar-da. Ten mihmanyň menem öýüme çagyrýar. Dede gelsin, oňa da gelsin. Goňşy bolan dowasy bir gizede mara barandyr. Onma şöyle da maýlap çykdylar men. Emma gyzlar batda başgaça. Şumahan biri gelsin benim. Nur neresi gyzlar batda gelende. Mene ýalyňar onsan o dowasy öýüne özüň äkidiýän maşinli şoför tutunýar. Ondan şu tak baryan o magazyny, bir restorany, ýene bir dukany, ýene bir ýeme kafe, ondan şu duran ýerinde aýak üstünden 50 gram şyp başy erkidilýärdi. Ene şu men gyzlar badyň dik durmasy ýetdi diýäni. Oturup nahar ýeme aýak üstünden 50 gram şyp indiki ýere barmaly. O taýdan dik duran ýerinden 50 gram şyp üçünji ýere gitmeli. Bir günde 20-30 ýere aýlanjak bolsa, her ýerden bir şolary ýaljak islenmeli. Şu ýykýar da adam. Son çünkü yıllardan dik durmadı beni yıktı deyip aydanı Nurişkan. Aynen öyle. Yatları zatkan ay şeyler. Halkın adamı ilin oğlu. Baran yerin gül yadı oğlu. Garibin deninden ya ağla oturanın duşundan geçen adam da ben o oğul ya. Ne şeyler. Neme? Öyle çarevna şu Nurişkan insan barmışın. Edil öz ýaly neme diýeni ol kämir köpçülüge çykan akmyka diýen. Şonu ýaly diýmemişdim. Şu Melike Moğolin bilýändir ony. Ha, bilmedim. Şu insany diňläp gördük diýen ýaly etdi-de. Tohum tiýji bardyr oň ýöne edil Nurişka diýaly bolup biljekmi, bolup bilmejekmi? Şol ýa zihini baram bolsa çykarjaklarym bolan ekranyny çyka o döwürden soň has neme üýtgedi-de. Niýazowdan soň has beter üýtgedi döwür. Ony tehel neme diýmesen içeri çykaran oklaram. O inisinem gördük bir toyda ýöne edil olam tele yüzüne seretmesen gepleri tonada de satiraları edil Nurişka duran ýadak ýöne Nurişkadan azajyk daýawrak, ýüri tegerekräk, sehelçe etli ganly. Nurişka ýaly horajyk derdi. Ýöne hawa çykýan ýer bolaýmasa, sebäbi hani agasyny näetdiler. Şol sebäpli çykmaýan bolmagy mümkin, ýa-da ýalakalyk etmän üçin olara ýol berilýän nädir? Ýa. Hawa bar inisi bar ady Oraz bolmaly.
Ha, Indi täze Türkmenistan'a çıkış eder o bol demetmäni. Täze Türkmenistan gurulandan soň neme açaçanlyk, erkinlik. netip bolsa. Ben hem söz alıp bilemem Moğolya Çarın'la. Ava. Haydi verin. Salam yurttaşlar. Tamam. Şundiň Nur Muhammed nämiz bolup ötken eken, şairdiň bir nä bolgan eken da o kızykçy. Men eşitip otursam da sizane gürüňleriňize hemmeçkini eşitip oturupman. Lekin men unçaly türkmençe düşünmeýänden soň onu nälerini görmeýädim. Bir iki näsini görgenmen şalgam barada. Şalgamny ya koparsak no dedi bir bakçada şalgam ekilgen, şunu baba koparmaka geledi, onu annasini çakırады dep aytady-ku. An şunu eşitgenmen. Osun men aytama indi bizede şundiçi näle bir alım diýin bolup ötken ekenler, lekin yüzege çıkarıp nätip bilmegenler. Şuna yetişmegenler da yüzege çıkarıp şu içinde zatlaryny. İçi yanıp ketken adam eken da o Nur Muhammed. Men düşünçem boýunça. Osunam indi şunu aýtjakman, şu barada Taza Türkmenistan kurulgandan soň da halasa Niyazov isimli mektep bamy, başka zat bamy, şulana hemmeçkini Nur Muhammed ismine koymalı. Değiştirmeli şunu indi. Osunam tiyatr açmalı. Nur Muhammed isimli. Mektep açmalı. Nur Muhammed isimli. Özem Aşkabat'tan. An şunu düşünüp oturupman da. Anna Sultan Kekilvan'ı näsine ismine hekel diklesek, bunu ismine Nur Muhammed'ni ismine tiyatr açıp mektep açmalı. Men şunu düşünüp oturupman. Doğru. Gollayan, şu tiyatr söýdüňiz gollayan. 100%. Ne üçün o kızıkçı bolan, güldürgen adamlarını, güldürmekem adamını bir sadakası boladı. Adamını ömrüne ömür koşuladı bir gülgen üçün. An şu üçün tiyatr açsa yaxşı boladı. Kızıkçı bolan ahir o. Ava. Wäşi bolan. Özbeklerde bak o ana ne o Mırza Mırza hakkında ne açkallar? Tiyatr açıp koydular. Mırza tiyatr dep. Bize de demeyin şimdi tiyatr açmalımız. Türkmenlerde. Nerede kaladı? Bulana adı kalmalı mı? Şunu diklemeli. Men üçüncem boyunca indi bilinmez yani. Tatı bu teklip. O teklip Leyla golduyuz. Doğru. Özbeklerde Adı- şunu var. O ady yerde kalmalı değil. Tiyatr açmalı. Öňüne de heykelini yaptırmalı. Ettirmeli. Anna Sultan Kekilvan'a mine şıgırlar vardı. Onu dikeltmeli. Şu yitkiden indi yitirjek bolup ala deden nemeden gayrat edenler de olur. Olur biz çıkarmalı orta. Atı doğru diýýär kardeşler. Hakykatdan bir o adyny tutmaly mertebetini o beýletmeli. Bizim hazinamız olur. Mekteplerde adını takmalı. Tiyatroda adım koymalı. Yadigarlıktını doğulun toprağı tutmanı aladı da nesip bolsa kızlar battı da o dikkat birini sebep şu halkın tüygülü oğullarının biri son Nur Muhammed. Şu neçeli hal ben den güçlü yatlayalar onu yaşadı. Yaş nefel bilene. Doğru ayttın sağ ol Leyla kardeşim. Öpman sonra meclise koyulur bu meseleler karar kabul edilen. Kıvıs ben halk kollarım. Atlarım yütkündüler şu kun Niyazın adım götürýän ya Gurban olayım ya onun doğmasının ya şulara hizmet ederler. Hemmece sıyırıp süpürülüp bine tarihin zibiline taşlanır. Emma şu unutulacak bolun ya unutulmağa buyurulan şahslar täzeden ayarlanır, dikeleri, atları, bezleri. Ben şunu Ama bilýän. yerde kalmasın şunu adı. Niyazıp adında ne uzat bolsa şunu yok etmeli.
şunun neleri nesinde tukumatacağı ecesine adı kimedi? Kurban Sultan mı ece mi? Ne o ece? Bir zat ecesi. Ona mı adınam yok etmeli? Aynen. Tamam ha Murat aga. Dine vahşi olmadık. Dine vahşi satirik der. Hem bir patriot, hem vatansever, hem siyasetçi. Ona näme diýsen gerçekdir hemmesini bejeripdir şo satiraňy bilen. Hı. Bir de diýipdir görüli, diýipdir bolyn biz körekenekdiňe gülüp geçipdir. Körekeni. Şeýle. Inne aglap oturar ýaly şu akşam aýtýan sözlerini yerine oturýar bolyn. Diňe satira bilen näle ol hemme taraplaryň özüni belledip Ol ägit şu bir satiraňy filosof bilen bolan beripdir bir de şu mesajlary. Hakyky filosof diýseňem gelişmendir onak. bu filosof. Ne? Vatandaşlar Vatandaşlar yurttaşlar. sağ Başka näme aýtsak goýjaklardyňyz bar. Sag bolun. Nur Muhammed Erese vardı bizim de Türkmenin büyük oğlu vardı. Her biriniz bilenizden yadınıza düşenden Ne ayıp tip bolsa. Ha, sözüňizi berdim Murat aga. Yok aytmadım. Nesip bolsa ýurda baramyz soň täze Türkmenistan Cumhuriýetimizde guramyzdan soň şu initi Oraz, Owly, Mejlis diýip agzak geçdiýäňi owada şu bilýär. Şolaram çağırıp şu ýoluny dowam etdirmegine nime bermeli, mümkinçilik öwretmeli. Yok olur öňde soňda Nur Muhammed Neresen öýmasına yani edebi baýlygyny eýe çykmaly olar. Ýygyny dowam etdirmeli. Ana Orsiýetde Vladimir Vysotsky diýip beme bardy, şahsyýet Bart. Ha, bu Oh. Inni onu olna gyrky ýaşyny ölüp gitdi de ýöne şoň ähli ýazan, goşan, düzen aýdymlaryny, görüňlerini iksany ogly eýerlik edip şoňa miras düşer. Şolar alyp gidip otyr şu näçeli plastinkalaryndan çykarýar, halkara konkurslaryna da kirýär, ýene de bar talantlar çykaryp otyrlar. Nur Muhammediň ogly bar. O miras düşer. Kakasynyň edebi mirasyna eýerlik etmeli, ol şugun kunany goýupdyrlar. Tölegli diýip Nur Muhammediň edin çykyşlaryny kim oňa beýdip eýerlik edýär? Aýsy kim ol? Ha, şoň ogly däldigine men bilýär. Sebäp o zatlary Nur Muhammed pul almak üçin eden atdy. O da ýalan adamdy. Şu ýa-da şu meselesini biljek bolup kimle girýär, kimle çykýar. Türkmen özüni ýazmaly, görkezmeli. Ana şu taýda Yema YouTube'a giremedi aydamda da kim degmedi. O taýda näçe şu mal men ýerjek bolmaly bir kuştany 18-17-nji ýylda goýulan ýazgylar bar. Şota hökmen sen özüň aýan et kim fenniydi. O özüm tölegli. Şular ýaly halkyň ogluny ölenden soňra mene şu mertebesini ýere düşürmek üçin, halky şoňa golaylatmak üçin şular ýaly tälim ulanýar. Onsoň Türkmen meselesi borsa hizmet eden aktif kim aýdypdyr? Şoň üçin miras düşerler bardyr. Hökmen eýe çykarlar o mirasyny. O gitsin onsoň bütün Türkmenistan olawadan bulawa aýlan öz döwrüne hakamız ýa atamız şey diýdi. Şular ýaly halka eden hizmeti bar. Ogly gyllar barda gelse bütün halk köşe çykyp el çarpyp öňüne güldük garşylar Nur Muhammediň ogly. Men bilýän halkymyzyň ne derejede Nur Muhammedi syýlardygyny. Bu göreldi. Şeýle bir näde şol ajala döndüler men şu näçeli düşünülemek dogrusyny aýtsam kardeşim. Muň bir şeýle or pazyraly azy ykbaly bar. Şu bizim her birimiziň gelecek üçin jany pida edýär şol. Bilýär siz dogry aýtdyňyz ýa-ni şol olşarym şol. Bilen sen şu zatlara aýtdyň. Bu bolmasa erti ýa dünýeden gaýtjagy belli özü bilen sen şol konsertde çykyş edip oturan ýerine aýdan nemesi bar iňsoň közi. Şol edil ölümniň öňü syrasyny aýdan.
Hatayda da yine bir yerine çıkışı bağdır. Meni Nurişka'dan bir Türkmen aladır, bir kızlar bakırlar da bitmiyor. Tulu sarpatı vardı, menem doğduk defen. Şu Türkmenin yine bir doğun, ben şöyle ait bir doğun, 20. yılda ona süren şıgarımın aşağının Floryalı yigitler var, gerçek. Baran velayetini, baran ovasını, özünü söydürüp fiilanırıp bilen. Şu günü mana mar toprağının adamları kızlar battı, bir topa zavod fabrik kurup yankı perrabotkı gögönümden konservalat yaşa bizim kızlar batın halkını iş yer çörek beri götürdü. Doğulluğun alamatları başa näme? Onun için biz attır odaldan gelen gatnaşıklığımız var bizde. İrde urdan var. Yani şol niyazım kadından köp yığınanmak bolana toy yerine yas yerine KGB agentlerini ya vekillerini uğradan. Şonun için Türkmenin ağzına alatmak için bir özünü yaşatmak için edilen oyun şol siyasi. Yani neticesinde görüp otur şu var adamlar öz kölögetinden çeskinip. Ya 32 yıllık adamın beynisini yuvdur. Düşünesin. Yöne, Nur Muhammed yani büyük adamların misalını, onun durmuşunu bizden görürler, halkımıza görürler misal etken. Şu yaşları, şolar yali yigitlen, şolar yali ağırtlen, mesela terdinde terbiye vermeli. Düşünürüş vermeli böyle. Sana meduat yürüsün. Sağ olun. Hana bakar kardeşimiz elini kaldırıyor. Alıp parça oğlu çağırıyorlar menden. Men öyle çarmına mektep döwürlerim ýatladyna şeýti kaldyrdy. Neme diňe Aşgabatdan gurmaly däl onu bara her welaýatdan oň teatryny açmaly. Sebäbi onuň söýülmedik ýeri ýok. Daşowda Nurişka gelýär diýende her kim şoňa gitmäne 7 ýaşardan 70 ýaşara höwes edýärdiler. Daşow ýok, Balkan her ýerden gurmaly. Teatryny ady ýitmesen heykelini gurmaly. Onu yerli hakimiyetler çözer onu. Yerli hakimler çözer. Biz hakimiyetler. Biz onlara teklif ederiz. Şular yani ağırtlamaz. Şu mal aydılıp durulan zatlar tarihe girecek zatlar. Yani yurda baramadığını oğurluklar yerli hükümetiye hakimiyet dolanırcaklar. Ondan bir giden mektepler var, köçeler var. Floşatlar var. Kimin adını takmalı? Yani biz şu mal aydıp oturuyor. Kimler münasip şu zatları? Her kişi özüne gereğini alır. Doğru ettiniz. Bakın kardeşim. Onu daha şovda da koymalı. Ne yapayım? Yok. O halka da bar hizmet eder. Yani ben doğduk depemde gelip eden çıkışlarını halkın şu nahil koyuyorsun. Bilemsen ben özüm kıynaydı bu tinsat. Ben daha şovda nahil çıkış edenini ben bilemem. Yani o öyle aylar da nira varsam doğu nihal karşılayalım beni diye. Öyle aydan sözü var. Böyle olmu demiştim. Şu nemede menem bir gepleşigimiz gutarmak hak bir aýdyp geçeýin şu soňky 2000-nji ýyllarda soňky döwürlerde şu 2000-nji ýyl mukadiýen täze ýyl bayramçylygy belenende onu Aşgabada merkez telewizionyna çagyryp başladylar. Şo ýerde bir kisan çykyş eden ýeri bar. Ondan soň gaýdyp çykmady ol. Sebäbi neme? Yalan sözlemeli bolýar diýdi. Ekrana çıkıp son yalan sözlemeli bolýar, aýtjakladyňam aýdyp bolanok diye, bu bolsa men pula satylmaýan bir şey diye. Men pul üçin edemok diýip bir separ şol Mar welaýatynda bir teatrda çykyş edenni Haýsy raýony ýadmyşynok bir teatrda çykyş edeni bizem gidipdik. Menem ulluň, menem wagt ýaş wagtym. Ulluňa meýdan çykyp gitdim menem ondan şonu konsert oturdy bolyn. Aýratyn bir çay içýän, nahar ýen komnaty bar eken, eşik çarşýan. Ondan şoňa girdik bizem bir 5-6 adamma. Ondan şonu çay, çörek getirdiler, zat etdiler. Ene mardan şäherden gelipsiniz diýip ondan şonu şey diýdi. Men hiç çaçan pul üçin çykyş edemok diýdi. Hiç çaçan pul üçin çykyş edemok, birim pul üçin yalan sözlemeýän diýdi. Şekerler. Ene, şonu Hakyky Nurullah. Awa. Hakyky. Halkyň nämesini aljak diýdi. Yani şol ekrana Aşgabada çağırılıp başlanady. Buňa pul berip yalan sözlemäni haýyş edenlerler de ýa
Neme tribut edenlerler. Mecbur ýagdaýda ýok, gaýdyp görünmedi. Onu pul üçin edemok diýip şonda şey diýdi. Öde şu Watanym üçin edýän idi. Halkym üçin edýän idi. Ne, şonu ýaly. şu bir öňe çyksa öde diňe ahally bolsaňa bolýardy da başgalary bolsa ýokman ölýärdi. Awariýa bolýar, keseller öldü. Hemesem ýeli bilen öldürýärler. Niýasyň bir nemesi bar ha. Şeýle ýygnakda mı bir zatda neme diýdi, bir marly ilçi Aşgabatdan yer vermeli bolupmy, çay vermeli bolupmy. Şonda şon näçiňiz diýip soranda Gypçakdan yer verdik diýende kim işin o marly Gypçakdan yer alar ýaly diýip Niýasyň öz şeýlik gepdapdy. Başy bolup öz millet aýyrýar. O Ya, şeýdik Ay şonu yok, ýaly edi. Yeme kardeşim Niyaz olduğunu beýlek welaýatyň adamlaryny garap ahallyň silap goýana kana 2002-nji ýylda Sanjar wakasy bilen yüzlerçe ine adamyň ine ýoguna ýandy. Akıllı. Halka, döwlete, millete gelecek 10 ýyllyklaryň dowamyna hyzmat edebiljek, ýurda aňyrlygyny alyp gidip biljek, bilimi ýetir adamlar ýok etdi. Şolaryň kökü akylly. Indi ahally diýen özüne ýakyn adamlary ene Ana bu Şunun- tegende ýotyrda hakyky türkmen bäherden bilen karasyna ýaşaýardy. Ama gitsinin genetik ekspertizden geçtiğini öyle. Ol anırdı ne İran'ın torba salıp gelin onun olmasa benim dünyada bilenim yanım. Böyle ya da. Bu gururumuz dine Nur Muhammed Barat'a o beydekilere de bu oturmaydı yani. Şolar öne kas edip ne şunu resem ömrün kestiler. Dine bedel yani şu uykun ne bizim gepleşimizin ahirmani sebepkarinden Nur Muhammed. Neresini şular ýaly pajgaly ýagdaýda hökümet şunu ýörüte ýok etdi. Men ýene bir gede gaýdýan şunu. Ony ýurda baramazda dogan arnaşlar radylyk bersek mal ekskumas etmeli. Ondan soň jenayetkarlar öz jazasyny çekmeli o. Halkymyň kim bolsa da tapawy ýok. Çanaýdaýyn. Bolýar, naşlaran. Kardeşler, ören minnettar hemmäňize şu kun gelip bine bir ema Nur Muhammed neresanym tersegine galdyrdyňyz, ol şaňlaýandyr. Meňe madym tutýan halkym bar eken oldy. Ýok, sen ente halkyň aňyndan, ýadyndan, kuşundan ölmersiňem, öçmersiňem, nesiller boýy gider. Ýani şu kun bilen sanymyz az, halkdan özüňe ýurda baramazda hatyraň mertebäni degişli derejede hem tutulur hem ballarlar şol hem mämiz bilýär. Şeýle bolçan. Geleniňiz üçin sag bolun, aýdan sözleriňiz üçin hemmäňize minnettar. Onu çaryňyz size de sag bolun. Şu gepleşip urnaňyz üçin. Sag bolun hemmäňize de. Ýeten ýeri ýagty bolsun. Tamam. Cennet. Ýeri ýagty bolsun. Sağ olun vatandaşlar.